Esselamu Aleyküm aziz yoldaşlar. Selamu Aleyküm Aydın. Aleyküm selam kene, salam vatandaşlar. Hava O, bugünkü gepleşiğimiz. hı hı. Yine kurucu meclis var adı olacaktır vatandaşlar, doğru mu kene? Hava kurucu Yine meclis. berde Hı hı. esası ünsümüzü çekmek isteyen zadımız şu Türkmenistan'ın Respublika olan vaatını ya da bizim yine tarihimiz diyeyim de. Bu tarihimiz ve şu vaatta yazılan konstitüsiya var adı kebir zatlara aydık geçmekçi vatandaşlar. O kemine neden başlalı? Yine bir neme bellik bilen başlayın ben. E, Vatandaşlar yankı şu hattaki videomuz zapistir. Canlı efir değil. Sebebi önkü nemelerde de gördüm de soru veripsiniz. Yankı canlı efir deyip fikir ettiğiniz belki. Yani şu an canlı efir edip bilemiz o. İndi hepteden başlayan canlı efirler. Ve önümüzdeki günlerden Yine. başlarsın nasip olsa. Ve hazır Hava neyse tän bir olsa şol vaktimiz hem vatı yok elimizden değen yok doğrusu. hava şunun için şu an canlı efir ne bilmedik. İndi hepteden başlanıyor onlar. Yani sorularınızı komentaryalarda elbette yazıp bilirsiniz. Yani şu an cevap verebilecekler. Bir sonraki videolarda cevap veririz. Hava kemiğine söz sende. Neme var arada bugün gurur edeceğiz. Şimdi şu neme kurucu meclise toplar bunun en sonunu. Yani şu tayda Türkmenistan'ın tarihine yani bu kanunçuluk tarihine o meclis işlerine en azından o şu neme bilen görmeli. Yine bu PDF faili bunu bir ildeşimiz uğrattı. Mail bilen sağ olsun. Sebebi biz bunu edil şu nemesi vardı internete yazan vaktin çıkmayatı. Dine bir yerde vardı. Olam e, sonundan ayrılan olmalı. Benim fikrimce. Sebebi görünmedi bizde. Yani ildeşimiz ön alan olmalı ya da bir şekilde alan olmalı. Şu geldi. Geçenki neme dedem görközlük yine şu tayda Türkmenistan'ın birinci konstitusiyası o 24. yılda nemedilen yani ondan sonra 26. yılda 28. yılda tazeden e, neme çaptan çıkarılan nemeler var. Baskıları, versiyalar deyip mi aile. O yöne içi ütkeyen değildir deyip düşünüyoruz. O şu tayda bunu okuyacak değil son devamında bir kısa neme görkezeriz. O indi bu tayda aydın o ildeşler yani bir tarihimiz var. Şu ele alıp görüp bileceğimiz tarihimiz var. Bu PDF failini hem hükmen suratda videonun aşağına linke koyarız. Onu hükmen alıp açıp okuyabilirsiniz, görüp bilirsiniz. Şimdi şu tarihi birinci dene aydın ayıttı yani. Neme ekran arkasında da. Bizden gizleniliyor. Şu zatın barlığından hiç kimin haberi yok. De. Şu vakta çelle. Bir konstitusiyamız bu bar ekeni bundan 96 yılım. O bir elifbi var ekeni. Latin harfleri bilen yani başka nemelerde formatta. Indi şonu hem ele almak hem şol vaktki konstitusiyanın içinde nemeler var ya da kıyız kaçarak nemen görkezip geçmekçi. Ve şondan sonra Türkmenistan'ın hazırki ýagdaýyny yani şu önkü SSR'in konstitusiyası bu SSR'in konstitusiyası yani Türkmenistan'ın olsa da SSR'e değişli olan Türkmenistan Cumhuriyeti'nin konstitusiyası. O, şondan 91. yılda o Täze Türkmenistan yani Täze Türkmenistan diyelim. O post Sovet Türkmenistan'a geçişindeki bolan düýple o yanlışlıklar yani en sonunda 30 yılın devamında bize hazır şu wagtky ýagdaýa düşürjek ulu yanlışlıkları dile getirmekçi. Bu yanlışlığı näme üçin dile getirýäs? Şu yanlışlığı düzeltmeli biz. Geç bolsa da düzeltmeli. Yoksam ýene de şuna benzeş bir durmuşa barıp bilerse yani Türkmenistan ütkenden soňra wagtyň geçmegi bilen ýöne Türkmenistan hökmen suratda ütkejekdir. Ama bunu ýadymyzda saklaly. Ben hazır bir konstitusiýanyň nemesine geljek.
Birinci Berde sınıf kemine menen bir zadaydık geçeyin başta. Hı hı. O yalnız senden soradım yenem şu vatandaşlara yüzlenmek için ben. Yine konstitüsiyamız var iken bize bunu tapmak için köp yerine emet gözlep gördük de. Ve Türkmenistan'da yine men özüm hem şu Türkmenistan'da okudum 10 yıl. Yani tarih sapaklarımız vardı. Türkmenistan tarihi deyip ayrı bir tarihimiz vardı. Yenem yanlışmasam 8. klasta hukuk sapağı deyip yine sapağımız oldu. Yöne hiçbir sapakta yine şu Türkmenistan'ın yine şu konstitüsyası vardı. Ya da tarih diyende de bu uzak tarih değil. Biz neçinci yıldan ne edeceğiz? 26. yıl mı? Bu baskı 26 elimizdeki 28. yılki. hava 26-28. yıldaki tarih aydiyasta. Hmm. Şimdi şol wagtyň taryhyny näme üçin Türkmenistanyň bilim sisteması gizleýär şu zatları. Yani bu ýöne sorag, men onuň jogabyny bilemok. Hı hı. Vatandaşlar içinizde şoň jogabyny bilýäniňiz bar bolsa ýa-da şu hakynda pikirlenmeňizi sizden çağırş edýän. Sebäbi bu ýöne ere edilýän zat däldir. Bu näme üçindir bu zatlary izleýärler bizden bir sebäbi bolmaly. Awa ýoksa milyonlarça adama ine şu konstitusiýasyny gizlemek doğru zat değil diye pikir edýänler. Ýöne ere gizlemek. Soňra mine şu konstitusiýa şol Türkmenistanyň aslında bir respublika bolan, o zady oň ýaly näme diýip geçmeň watandaşlar ay bolýa bolupdyr da näme diýip geçmeň. Sebäbi biziň ýanky ara çäklerimiz, territoriýamız ine şu konstitusiýa bilen näme edilýär-de. Şu territoriýalaryň bolandan soň sen konstitusiýaň bolýar. Şol territoriýalarymyza meýem şol taryhymyzy biz bilmeli. Nädip territoriýamyzy emele gelipdir ýa-da kim tarapyndan kimler ona täsir etdi. Ine şu zatlar hökmen suratda bilmelim ki diýip pikir edýän men. Sebäbi sen öz ýaşaýan öýüň territoriýaňy bilmeýän diýmek adresiňi bilmeýän ýaly bir zat mı diýip pikir edýän men. Şoň üçin bu zatlar hökmen suratda öwrenilmeli zatlar we bilinmeli zatlar watandaşlar. Aa. Ama biz berde käbir nämelerini görkezjek şu konstitusiýanyň. Bu konstitusiýa elbetde ýanky Sowet Soýuzynyň nämesine bagly bir konstitusiýa ýa-da şonuň aşagyndaky konstitusiýa ýa-da bu baş kanun diýip bilmeýäs muňa. Bu Türkmenistan Respublikasy üçin baş kanun bolupdyr. Ýöne munyň üstünde de ýanky Moskwa Sowet var. Soýuzynyň ýene bir konstitusiýasy var. Bulam şoň aşagynda we şoň çäklerinden çykyp bilmejek şekilde yazılýar ýa-da tertipleşdirilýär diýen. Bu konstitusiýamyz şoň ýaly. Ýöne de şol biziň respublikadygymyzy bir görkezýän ýa-da suwd etýän bir näme diýip biler, dokument diýip biliriz muňa. Bu konstitusiýamyzy. Ýöne keminen aýdyşýaly şol konstitusiýa diýende esas näme ýanky esasy iş etmeli näme şo taýda halkdyr. Ýagny halk gatnaşyp halk ýazmaly konstitusiýany. Sebäbi o halkyň boýnundaky zatda konstitusiýa, kanunlar çoň aşagynda ýaşajan halk. Şoň üçin şolar gatnaşmaly şol işe. Ýöne elbetde o döwürlerde bu kommunistler tarapyndan düzülen bir konstitusiýa içinde köp ýalňyşlyklar bardyr watandaşlar. Bu ýalňyşlyklar hem özüňiz üçin gowy bolar. Ýani özüňiz hem tapyp bilersiňiz şol ýalňyşlyklary analiz ediň. Ýer bir ýazylan zadyny analiz edip görüň. Elbetde doğru yazılan yerler hem var, yine yanlış yazılan yerler var. Her ikisini hem analiz edip barlap görseniz, ertirki gün Türkmenistan'ın yine täze Türkmenistan'ın konstitusiýasy yazılan wagtdan size köp zatda bir yol görkezji bolar diýip umyd edýän mene ýene şu zary öwrenmek. Soň bundan soň Türkmenistan garaşlygyny aldy diýildi, ýanky garaşlygyny almady, garaşlyk berildi Türkmenistana, o formalnidir. Sebäbi şondan soň hiç hili bir konstitusiýa Türkmenistanda döredilmedi. Men ýene bir sapar aýtýan. Konstitusiýa halk tarapyndan yazılan wagty güýji bolýandyr we şol konstitusiýa bolýandyr. Ýok, oň adyna sen konstitusiýa diýip 10 gezek ýazsaň hem onu birileriniň bir adamyň ýanky düşünjesi boýunça ýa-da şoň inisiatiwasy boýunça diýeni bilen yazylýan bolsa, ol eýem konstitusiýa şoň üçin yazylýandyr. O adam üçin, halk üçin däldir eýem. Şoň Türkmenistanda mene görmedim şu konstitusiýanyň yazylanyny, ýani adamlar tarapyndan şoňa gatnaşylanyny hiç haçan görmedim. O parlamentde goýupdyrlar, olaram näme diýse hemme adam el galdyrýar da oň ýaly zat bolýarmy? Ýani edil robot ýaly da, robot ýaly näme diýär. Bu adam däl, adamyň dürli pikirleri bolmaly.
Ve şonda biz şoňa adam ya toplum ya jemgyýet diýip bilýän. Haçanda pikirler, dürli pikirler we öz arasında öz pikirlerini ýanky çakışdyryp bilýän, şu hakynda görüň edip bilýän, tartyşyp bilýän bolsa. Yok, hemmeň pikiri bir zat bolsa, ol eýen programmalanan bir mehanizm, yani nämedir? Yani robot Kommunizmdir diýsegem yani bolýar da. gepim kıskası. Hawa. Kommunizm edil şoň ýaly programlanýan adam edil şu kompýutere näle programma berilýän bolsa, şoň ýaly programmalanýan ol adam çağalykdan başlaýar bu gynansalam we şoň ýalam soň olar näme diýilse hawa ýa ýok, hemmesiniň jogaby birdir. O taýda ondan siz şoňa parlament ýa mejlis diýip bilýäňizmi? Haçanda hemme adamyň pikiri bir bolýan bolsa, sen näme üçin şolaň hemmesini toplaýan bir sanysyndan sonra sebäbi hemmesiniň jogaby bir bolan. Bir wagtyň özünde el galdyrýarlar, bir wagtyň özünde ýatyrýarlar. Ne şoň üçin watandaşlar şu günkü gün gynansak da Türkmenistanda bir konstitusiýa ýokdur. Bu da Türkmenistanda döwletiň ýoklugyny görkezýär. Birinji näme suwutnamasy şol. Ne şu zatları öğrenip öňümizde ýazyljak konstitusiýada mümkin boldugyça azrak ýalňyş goýbermek. Inde Hawa şu sahypany okap bereň, birinji sahypasy. Ondan soň şu taýda käbir zatlaryň üstüne değinip geçmekçi. Elimden geldiğince, dilimin aylandığınca diýip aýdaýyn men onu. O taýda Türkmenistan Sosial Şura Cemhuriyetiniň düýüp kanuny, ýani ýaýyň içinde konstitusiýasy diýip ýazýar. Ildeşler bu öňki elitbeýdedir. Üns berseňiz goşa nemedir? Çekimli harplar goşa harplar bilen ýazylýandyr. O goşa harplaryň bolan ýeri uzatylýandyr. Indi yeniden üns verilmeli zat şu taýda mesela şura sözü var, cemhuriyet sözü var. O mesela bu Türkiye'de yaşap görenler bilýär bunu. Bu sözleri eşitip bilip ber. Yani näme bir 96 ýyl soň häzirki Türkmenistanyň nemesinde ýok bu. Hiç bir yazgysynda, bir ýerinde ýa-da hatda aýdyň aýşýaly o tarih kitaplarımızda şu konstitusiýa ýok. Yani içindäki ýazylan zatlary bir gyra goýaly, özünden habarymız ýok. Soň dowamly okaýyn Türkmenistan Sosial Şura Cemhuriyeti Düýüp İcraiye Komitetiniň neşri diýär. Bu taýda da icraiye var, yani düýüp icraiye diýmek esasy ýerine ýetiriji komitetiniň neşri diýär. Yani konstitusiýany o döredýän topar var bolmaly hökmen suratda diýmek. O konstitusiýanyň özü var. Soň konstitusiýany neşir eden ýerine ýetiriji esasy guramadar we belki bilmeýänimiz bir näçe gurama bar daş döwründe, yani şu konstitusiýany o tutup duran bir näçe gurama bolmaly hökmen suratda. Meselem konstitusiýan sud ýa şoňa benzer şeýle bu taýda düýüp icraiye komitetiniň neşri diýär. Yani şonuň ýaly nemeler bar eken o. Soň ýene hem aşagda şu taýda okajak bir näme bar. Türkmenistan Devlet Neşriýaty Aşgabat 1928 diýär. Yani şu taýda üns berjek nämäňiz ýene devlet sözü var häzirki Türkiýedäki devlet sözüni devlet diýip aýdýarlar. 96 ýyl bundan bizim hem dilimizde devlet bolmaly ekeni. Bu devlet diýip aýdylýan eken-de. Şu taýda yani diňe bir sahypada näçe zat gördük. Bir tarihimiz bilmeýänligimizi gördük. İki haýsy yani dilimizi ýitiripdir. Yani dil meselesini kän näme getirdik? Ekranlarda saparaga kän aýtdy. Yani bu meseleni gozanam saparaga. Soň izini bizem hakykatdan hem şu mesele näme däl diýip esasy näme de problema da diliň ýok bolsa diýmek aragatnaşyň hem gowy däl yani adamlaryň arasyndaky. Kem bolýar, gyska bolýar, kelte bolýar da. Soň esasy soň şu taýda gürleşip, düşünşip esasy maksada ýetinip bilmeýänse, meselem Türkiýede ýaşaýanlar bardyr, aýdym bilmedim senem dogry diýermisin bu zada. Öz içinden gelýän duýgularyny türkmen dilinde aýdyp bilmän, türk diline geçip gidýärler. Yani mende kän bolýar şonuň ýaly näme? Yani bizim dilimizde käbir nämäni aýdyp berip bolanok. Yani bizim dilimiz diýenimizde umumy türkmen dilini aýdamak soňky 30 ýylyň türkmençesini aýdýan men.
Şonun ýaly ýagdaý bar. Bilmedim yani sana Şu zatlarım men pikirimçe ýörit edilen bolmaly da sebäbi ýanky wagty aslında kıyska wagtyň içinde edilen zatlar bolar we başaryp bitirler da. Ine özümüzün ýazgymyz bar, dilimiz bar eken we sözlerimiz bar eken. Türkmençe ine şularam türkmen dilinde watandaşlar, başga dil däl, türkmen dili. Ýöne näme üçin şu günkü mysal üçin devlet sözü döwlet diýip üýtgäpdir. Cemhuriyet sözünü respublika diýip üýtgäpdir. Ve bu diýmek näme bolýar? Nesillerin arasyndaky gatnaşyklary ýok etmek diýmekdir bu. Bu medeniyeti ýok etmek diýmekdir. Bu ýa-da näle diýin? Indi fiziki bolmasa da moralny genosidiň bir görnüşi diýip bilerim men. Sebäbi şundan soňra ýanky Kiril alfabesi diýip şonu öğretdiler türkmen jemgyýetine. Ondan soňra täze alfabet çykdy ýa-ni näçenji ýyl 94-nji ýyldamy 93-nji ýyldamy men takyp bilemok. Näçenji ýylda çykdy ýöne ýene bir sapar üýtgedi. Bu näme diýmek? Ine 100 ýylyň içinde 3 sapar sen ýanky ýazýan, ýazgym ören ulu zatdyr o. Diňe bir dil däl. Sen ýazan harplaryň ýa-da ýazgy diliň diýeň da, ýazgy dil ören ulu zatdyr. Sen şo taýdan tarih esasy ýazylýan nämeler, taryhyny öğrenip bilýän çeşmeleriň şoň ýaly bolýar da. Indi sen şo ýazgyňy üýtgetmek diýmek, sen gözüň eter sene özüň aýdaly bir dilde gürleýän, sen çağan eýen başga dilde gürleýän. Yani bu vatandaşlar 100 ýyly ulu bir wagt däl jemgyýet üçin. Jemgyýetler näme 500-600 ýylym hiç sat däl jemgyýet üçin. Ýöne 100 ýylyň içinde 3 sapar üýtgetmek diýmek. Ine şu günkü tiraparazlyk diýdi, ýene beýlekçi diýdi, öz ara alaşyp bilmezlikler hemmesi ine şu zatlaryň berýän miwesi. Yani bu zatlar şoňa 100% olmasa da bir 80-75% ine şu zatlar şoňa täsir edýär. Ve öz arasında mysal üçin şol ýanky jedelleşip ýene näme edip onun bersi bolýanlar bar. Ine şu oýunlaryň pidasy bolandan şolan habaram da. Şu zatlary sorgulamaýaram, soramaýaram. Men ine şu zatlara da birazjyk ynanýam. Yani ine şu ýörit edilen zatlar diýip pikir edýän bular. Ýörit edilen nämäniň önümi aslında. Şo şonu düşünen ok köp halkymız. Bizim şu zatlar vatandaşlar size bağışla kemine. Şu zatları görkezjek bolýar, okak görüň diýjek bolýar sebäbi köp zady pikirlendirýär-de. Ne hakykatdanam taryhyny öwrenmek sana köp zady pikirlendirýär we şu günkü bolup duran zatlaryň nirden ýa köpüniň nirdedigine görüp bolýar-da. We şonu gören wagtyň eýen birazjyk dogry karar berip başlaýan adam. Ýanky goňşyň barada, özüň barada, enataň barada dogry kararlar we dogry nämeler berip başlaýan we bu zatdyr, bu bir nämäniň alamatydyr. Ýanky medeniýetiň ösüşiniň alamatydyr. Ýanky dogry karar ve şo taryhyny bilip ve hemme zada ýanky dogry ýalňyşa ýalňyş ýa-da edilen işleriň ýanky netijelerini görüp şu zadyň netijesi we şoňa garşy görüşmek medeniýetiň ösüşiniň manasydyr bu. Yani ösüşimiz şondandyr. Ama kemine devam ediver. Indi devam edelim. Şu taýda meselem çep tarapda näme bar? Türkmenistan devlet neşriýatynyň basymhanasynda basyldy diýär. Yani häzir biz çapkana diýip bilenýäs. O çap sözü meniň bilişime görä näme bolmaly? Pars sözü bolmaly. O basymhanasy diýär. O öňkü dilimizde basymhana diýip bilenýän eken. Ondan soň dowam eden Türkmenistan Sosial Şura Cumhuriyeti Düýp İcra Komy 3-nji sessiýasynyň TSŞC Düýp kanuny dogrusundaky daklat beýannama ýany hakynda çıkaran kararı diýär. Kararı söz bu taýda näme harp ýerini üýtgedipdir kararı. Ona näme etmän. Indi bu taýda icra kom diýmek, ýani ýerini ýetiren gurama bolmaly. Benim näme düşünşime görä. İcra diýmek ýerini ýetirmek ýa-da bir işi durmuşa geçirmek diýmek. Şonuň ýaly nämesi bar. Şu taýda soň ýene dowamly okap bereyim. O karar nämemiş?
iki nemesi var. Birincisi, Türkmenistan Sosyal Şura Cumhuriyeti'nin düýüp kanununu tasdik etmeli ve işe geçirmeli diye. Yani bu näme bolýar? Entek konstitusiýa bolmanka bir neme, bir proseduranyň barlygyny aýdýar. İkinci, düýüp icra komuň şu sessiýasynda kabul edilen düýüp kanunyň nuskasyny iň soňky tasdik üçin Türkmenistan ikinji Şuralar Gurultaýyna girizmek gerek diýär. Yani bu taýda da yani nähil bolýar? Esasy ýerine ýetirici gurama şu sessiýasynda diýär, düýüp kanun yani konstitusiýanyň nuskasyny iň soňky tasdik üçin yani bir näçe gezek gözden geçirilýän bolmaly. Iň soňky tasdik üçin Türkmenistan ikinji Şuralar Gurultaýyna girizmek gerek. Yani bir näçe gezek gözden geçirilýär. Şuralar Şolum näme şu ikinji Şuralar Gurultaýynda nemesi iň soňky tasdigi kabul edilmeli diýilen bir karar alınıpdyr. şolar tasdiklandan soň iş güýje girýär. Hawa tasdiklandan Hep soň başlaýar, güýje şolar girýär. tasdiklandan soň güýje girýär. Hawa indi o kimler näme diýän eken, goşulýan eken bu işe? Türkmenistan Sosial Şura Cumhuriyeti Düýüp Ijraýy Komitetiniň başlygy diýär. Näme? Aytakow. Ondan soň Türkmenistan Sosial Şura Cumhuriyeti Düýüp Ijraýy Komitetiniň katibi Şütemow diýär. Bu wakada 26-njy ýylyň 6-njy oktýabrynda bolupdyr. Ya nemesi var yani bir giden proseduralary bar ekeni. Yani şu kanunu yani bu kanunun konstitusiýanyň içine gelmez onu hökmen suratda özüňiz gyzyklanyp okap görürsiňiz. Dolu neme göre ýazylan, komünizme göre ýazylan. Hatta şoň içinden bir nemäni gürrüňerip geçeriz aýdyň bilen. O saylamak ve saylanmak hakynda iň esasy bizim nemämizi ünsümüz çeken ýeri. Şonu ýaly edersin yani. Dowamlam ýerleşler o linkden görüp okarsyňyz. Kän uzatmana gerek ýok. Yani käbir harplaryň nähil okuljagyny bärde görkezdik. Galanam özüňiz nämeden çykaryp bilersiňiz ýa-da düşünmediğiniz yer var olsa jaňa edip sorap bile de görüp bilersiz yani bu meseleni. Şunu ýaly gidýär yani konstitusiýany düşündirýär o nähil nemelerden geçdi, näme boldy diýär we şu taýlarda nemesi başlaýar. Maddalarymız. Yine şunun ýaly gidýär yani ildeşler balanam linkde goýanymyzdan soň näme dersin? Aýdyň şu saylamak we saylanmak barada nemäni gürrüň etsek, saýaty neme de häzirki 21-nji asyryň nemesine hiç dengelen ok düşünjesine. Yani şu kabul edilipdir, olaňa belli bir maksatlar var. O näme zaten şu saylanmak we saylamak barada. Ya esasy berde kemine men görýän zadym şu ýanky adamlar var da käbir adamlar saylap we saylamaga haky ýok diýen adamlar şu halkyň içinde hormata eýe bolan adamlary saylamak we saylanmak hukugundan mahrum edilipdir de konstitusiýada. Olam indi şol döwür kim bardy şu taýda kemine? Bire şu mollalar. Olam şu onu bilýänsiňiz emmäňiz hem şu komünizmiň şu dinimize garşy nämeler edendigini. Mollalar bardy. Soň kim bardy? Soň neme? Şu taýda tapdym. O nämenin o kaly bolmasy şany. Hanlyklardan gelýän ýani nesli hanlyklardan ýa-da emirliklerden, padşahlardan gelýän bolsa, şu saylawan bilmeýär, saylanwan bilmeýär. O öňkü köýne polisiýa diýip ýazýar şu taýda D nemesinde görseňiz. Öňkü polisiýa diýip aýdýar. Öňkü polisiýa diýeni Nikolay döwründäki polisiýa bolmaly. Soňra jandarma diýär, jandarma ýani. Şolar
nemesi yokmuş, saylamana ve saylanmana hakkı hukuku yok. Yani gepin kıskası önkü bolan yankı aydın aydışyalı önkü bar olan güç, siyasi güçler ya da şuna benzeş neme değişli olan adamlar hiçbir şekilde bu sistemin içine girip bilmeye. Bilmedim o nädip buları yani konstitusiýada bulara yeri yok olsa hakyky durmuşda nähil yer bolup bilendir. Onu gözlemede getirip bilemok. Yani bunun maksady var da arkasında duran değil mi Aydın? Yani O düğünden yok edip o komünizme doğru itermek adamları yani cemiyeti. O yine şu elbette. tayda yine bir zada ayıp geçen indi şu tayda ne mani yazıya şunu alayın. O ruhu keselliği ve değerli yani akıl yitirmeklik deyip yazıptırlar yani. Şolaram saylamanı ve saylamanı hakkı yok diye yani şu değerlilerin nemesine sokuya da kategoriyasında sebebi şu madde böyle dünyanın ehli konstitüsyalarında yazıyor. O Meşan ya aydın benim aytacağım. berde sonra vatandaşlar indi şu maddası konstitusiýanyň näli näme digenine ýöne köýzat da şo döwürdäki häkimetler misal üçin näme edip bilýär. Aýdaly siz şolara garşy bir zat etjek bolsaň seni ine şu ýaly maddalar bilen günäkärlemän bilýärler-de. Hı hı. Indi kime molla diýseň den gelmändir onu kemine. Ya da kime men näme diýsem ine sen ýa hanlyklardan, emirliklerden gelipsiň, sen soýuň şo taýdan gelýär diýen wagty şonu däldigini sen şolara suud edip biljekmi? O şonun ýaly şol usullar bilen näçe adamlar ýok etdiler de. Elbette ine şol zatlaram ulanyp bolýar da konstitusiýa aslında ören näme madda etdatda ve berde ýene nämeni görýär, şo halkyň gatnaşmandygyny görýär da şuda. Halky gatnaşdyrman edilen iş bu. Özlerine göre ya da birlerine göre ya da bir parçaya göre, bir topara göre yazılan bir näme madda diýip biler şol maddany. Halk gatnaşy hiç kaçan halkın içinde şol döwürde iň bir awraýly adamlar şolar bolupdyr. Yani komünizmden önkü awtoritetler diýende şolar bolan üçin şolaram näme diýe berdi ine däliller bilen den hatarda görýärler şu konstitusiýada şey diýip ýazypdyrlar. Indi şo vatandaşlar täze Türkmenistanda da şol ine şuň ýaly ýalňyşlyklary goýbermemek üçin men ýene bir sapar aýtdym, belki biz hem şu halk bolup konstitusiýa ýazarys ýöne 100% dogry bolar diýip nämämiz ýok. Ýöne mümkin boldugyça şo ýalňyşlary az goýbermeli, az goýbermek üçin hem näme etmeli? Taryhymizy öwrenmeli. Hemmemiziň hem borjumuz o. Ve tarihi bilmen, öňe gitmek ören kyn bolar. Tarihde ene ýalňyş zatlar var, sen şolary görýän, dogurlaýan. Tarih hemişe biz üçin bir hukmany suratda erbet ýa näme diýip aýtmaly däl, o tarihimiz bar diýip aýtmaly däl. Tarihi hemişe tejribe diýip almaly biz. Tejribemiz bolmaly. Sebäbi tejribe hemişe de peýdaly zatdyr, zyany ýok tejribeň. Ine şu zatları hatta bize yetirmendikleri ya da yattan çıkarmamızı şol haýsy güýçler bolsa da yattan çıkarmamızı isleýänleriniň sebebi hem şu biz tejribesiz de şu. Onu hemmeňizden bilýäňiz ya vatandaşlar. Hemme de aýdy Türkmen näme diýär. Hakykatdan hem näme üçin aýtýamyň sebebi tejribemiz ýok. Aslında bar tejribemiz, ine bolupdyr tejribeler. Ýöne biz şolary ýitiripdiris da. Ýani gizläpdirler bizden şu zatlary. O aydın ya neme geçtik dendi değil mi? Mesela hazırki Türkmenistan'a geçtik. Türkmenistan'da o näde bine şu Türkmenistan'da ýalňyşlyklar o goýbermeýin. Türkmenistan'da mesela SSR yıkılandan soň hazırki konstitusiýa düýünden ýatdy. Yani bu hazırki diýenim hazır görkezen konstitusiýamız yani. Şo konstitusiýadan bir näçe gezek üýtgen SSR ýykylýan çağdan 2-3 gezek bolmaly. 37'de soň 76'da mı 72'de mi? 74'te mi 76'da mı? Şo ýyllarda ondan soň ýöne SSR ýykylan wagtynda şu konstitusiýa güýjüni gaçyrýar. Ondan soň täze konstitusiýa gerek.
Türkmenistana. O täze konstitusiyada nädip yazylýany aýtdyk. Ine şu aslında şunun özü amaýdy. Häzirki görkejen 96 ýyl bundan öňki konstitusiýa da amaýdy. O esasy ýerine ýetiriji neme ýani şu konstitusiýanyň daşynda şuň döremegine neme bolan, sebäp bolan bir näçe guramalar bolmaly. Özem bu bir nähilliýäriniň metodikasy bar da. Bütün dünyada şol usul bilen edilýär o. Guruji mejlis gelýär, guruji mejlisiň soň nemeleri bar. Konstitusiýan guramalaryny bar. Konstitusiýany sähe döretmeli, yazılmaly. Soň şo kabul edilmeli, tasdik edilmeli. Ondan soň tasdik edilenden soň işläp başlaýar guruji mejlis öz güýjüni ýitirýär. Indi Türkmenistanda şu zat bolmady. Yani halkın habary ýok. Bolan bolsa da öz aralarında neme dipdirler, işi bitiripdirler. Soňam islam şekilinde de neme dip bilýärler. Ütkedip bilýärler. Sebäbi başynda da halk ýokdy bu işin. Soňunda da halky goşanoklar buna. Öz kellelerine göre ütkedip neme dip yani nägildiysem yani keypi kellesinde ýalak bir neme bar. Mesela Türkmenistan Respublika yani Cumhuriyet diýilip kabul edilýär 92-nji ýylda. Häzirki neme görünüşine, iň soňky görünüşine seretseňiz o prezident nemesi diýär, respublikasy yani prezident Cumhuriyet diýip geçýär. Yani bu zat o näme göre, kime göre ütkedildi? Yani kime göre ütkedileni belli de. Ama näme göre ütkedildi? Ütkedilmegindäki bir sebäp ýok. Yine şu näme göre we kime göre ütkedildi bundan soň nesiller soramasyn diýip onu häzirden düýpletmeli bundan soň Türkmenistany. Türkmenistan düýpledýäs, näde edýäs? Yani aslında yani biz elimiz bilen edýäs diýilen many ýok. O öz özünden ütgejek yani Türkmenistan ýagdaýy şoňa gidip barýar. Bu gittikçe de tizlenecektir yani. Yani şu anda Türkmenistan'ı tayar bir pikir, ideologiya bilen barıp bilmeli yani. Täze Türkmenistan'ı gurup bilecek şekilde. Şonun tayarlığını görmek için aslında şu nemani hem tarihi hem edilen yanlışları yani aydın aşıyalı tarih tecrübedir. Şu tarihi gururun verdikçe tecrübemiz artsın deyip hem yani şunu dinleyen ya da dinleyenlerden eşitenlerin nemesine, mavlumatına deyip aydılıyor bu zatlar. Şunun ýaly ildeşlerimiz yani yanlış oy vermeli deyip belki edil akıcı bir şekilde düşündürüp bilmedim. Gatı garşyk bir mesele bu. Düşündürdükçe de dilimiz yenciler soň has gowan düşündürüpdiler yani. Emin onu men şoňa bilýän dilimden düşündürüp geçeýin de. Indi konstitusiýa döwletiň ýa-da bir respublikanyň iň esasy bir subutnamalarından biridir. Yani territoriýa, halky, konstitusiýasy. Şu üçüsi iň esas sütünlerinden biridir. Türkmenistanda ýanky Sowet Soýuzy dargady. Türkmenistan hem ayrı kaldı. Indi şol ayrı kalan dövründe Türkmenistan'da bir konstitüsyon komitet döredildi mi? Yine bu birinci soru. İkinci soru, konstitüsyon komitet işini doğru yerine getirdi mi? Ve konstitüsyon komitet şungalı bir işleyendir. Yani başlan gurucu komitet şungalı işleyendir. Bir devletin esası mekanizmleri vardır. Parlamenti yerine getirici, ondan sonra Hasiyet, yani hazina. Ondan sonra hazina, bilim nämesi, bu zatlı bilim nämesi öň ýokdy ýöne 21-nji asyrda vatandaşlar şu bilim nämesi döwletiň iň esas sütünlerinden biridir. Yani onu Ýewropa döwletleri şoňa kabul edip şoňa işläp ýör. Ýöne köp ýerde şu bilime ýöne bir ministerstva ýaly seretýärlerde. Aslında oňal däldir. Eger sen şoňa seretsen ýene şuňky 200 ýyl izde gidersin Ýewropa döwletlerinden. Bilim ayrı bir nämedir, ayrı bir dünýä diýeýinde. Ine şu zatlary wagtlaýyn hökümet ýa-ni gurucu
komitet, şu zatlar kurdum desine de gücünü yitirýändir ol. Adam galmaya, hiç zat galmaya. Sebebi şol yerine yankı nämeler deputatlar ya da meclis döredilip işini başlan wagty ýem ol gücünü yitirýär. Ne şu zatlar oturdan soň güýjüni ýitirýär. Türkmenistanda şu proses boldumy? Bolmady. Şu proses ne täze bir döwlet döre bildi. Indi soragy. Indi ýönekeýdi daýtjak muny. Çağa döremek üçin, çağa bir döwlet diýsem, şu döremek üçin bir ýa-ni bir aýal bilen erkek toý etmeli bolýandyr. Eger sen aýal bilen erkek ikisi hiç haçan bir ara gelip şu toý etme, indi ben toý etmek diýende ýa-ni action'y bilýänsiňiz. Ona aýtjak däl. İkisi O bir cinsler ara aratnaşyk aýdaýal onu açyk. Hawa. Şol ikisi cinsler aratnaşyga gelmedik bolsa, şol çağa bolup bilmeýär. Ine. Edil şoňaly Türkmenistanda da ýankı proses edilmän, şol durmuşa geçirilmän nädip täze bir döwlet dörep bildi. Ya da şu soragy da berip biler. Türkmenistan döwleti hakykatdan garaşsyz boldumy ýa bolmady? Ya da barmy şo döwlet ya da ýokmy? Halk var, toprak var. Ýöne konstitusýa ýok. Konstitusýa da bar özüçe. Özüçe var o neme. Ha, onu soňra şu özüçe diýende şunu Hökman suratda aýdyp geçeläýdim. Yani göz üçin var yani daş siyasat üçin var Türkmenistanyň häzir konstitusýasy. O diňe şu daşardaky işler üçin Türkmenistanyň daşardaky işlerini edip bilmek üçin konstitusiýaň barmy hawa ine bar diýip görkezmek üçin. Ýöne bir zadyň bar bolmak üçin oň täsiri ýa-da yerine ýetirilişine seredilýändir. Bolmasa bar diýip aýdyp bolmaz, ýani dol manysynda bar diýip aýdyp bolmaz. Ine Türkmenistanda problemalaryň hem köpüsi watandaşlar ine şol çeşme şo taýda, ine şu soraglaryň aşagynda şo çeşme ýatyr. Ýöne bizim elbette yankı komünizmin ya da Sovetski Soýuzyň goýup giden bize bir mirasy. Adamlar şonu şol döwrüň adamlar hem şonu pikir edip bilmendir, entegem pikir edemiz okşa zatlary. Näme üçindir biz parça gurjak bolýarys? Hem üçindir biz yankı ýene pasportymyzyň suragda bolýar diýip şonu düzeltjek bolýarys? Näme üçindir ýene beýleki bir problem ýene aş diýäs, ýene näme diýäs, şoňaly problemalary düzeltjek bolýarys da. Ve şoň üçin kimin garşyna gitjek bolýas? Ine hökümet diýäs-de. Aslında ýok. Sen şol hökümetiň garşyna 1000 ýyl hökümetiň garşysynda göreşden hem ýeňip bilmeýän sebebi ýok zady, ýeňip bolmaýandyr. Bu sistemaň guruluşy şoňaly bolan üçin 30 ýyldyr hiç kim şunu ýeňip bilenok, hiç kim şunu istat edip bilenok. Ýöne hiç kim aýtmaýar. Gelin täzelden guralım. Işlenok şunu halyp bilelikde täzelden guralım. Iň esas zatlar men pikirimçe ýene şu düşünjeler bolmaly diýip pikir etdim. O Sovetski Soýuzda wagtymyz gowy diýäňizde başdan okan şoň taryhyny ve şo diňe taryhyny däl, onam olan çeşmeleri vardır. Komünizmin çeşmesinden olan taryhyny okasaňyz ören bir baý gowy taryhy vardır. Ýöne siz dürli çeşmelerden okap görüň. Şu günkü durmuş bilen deňeşdirip görüň. Mysal üçin Koreýa vardır. Koreýa aslında bir döwletdir. O ikiye bölündü ve şu näme için bölündü ve yankı Severni Koreýa näme bolýar? Demirgazyk Koreýa näme üçin şu gün şo ýagdaýda? Şo zadyň taryhyny birazjyk bir näme dip görüň-de, barlak görüň. Ben onu açyk aýtjak däl özüňiz. Barlak görüň. Şo näme üçin şu ýaly şu güne geldi? Köp zady öğrenirsiňiz şo taýda. Yani demiňiz köp zady öğrenirsiňiz şolardan. Ya aslında ulu oyun var. Aslında ulu bir oyun var Aydın yani. Şu oyunun arkasında da yönekecek bir neme vardı, sebepler var. Şonu böyle olsam halkım nemeden korkuyor. Yani bilmedim ölmekten mi korkuyor? Mesela kâr milletler ölmekten korkuyor ama Türkiye'de tankın aşağına yattılar. Doğru değil mi? 4 yıl bundan. Hemen hemen ölmekten korkuyor diýip diyeceklerse ölmek değil, olar başka bir zat. Men o şonu aýtjak bolýan, ölmek değil aslında bu mesele, yani ölmekten olsa-da bunun ýaly bolmaýardy. Ya şol neme yok yani. Şu düşünce asıl yok mu kendi yani şu taýda? Yani mesela döwlet gurma düşünjesine hazır yani hazır diýmän separa döwlet gurmaly diýip bundan bir 8 ay 10 aydan bir videosu var. Entek menawatlar ekrana çıkamokdum.
Ya näme etmeli? Döwlet gurmaly diýip nemesi var da. Şondan başladı aslında esasy bu nemäniň başı. Ýuwaş-ýuwaşdan döräp o neme aldy. Ideologiýa dogry gidip barýar. Indi o şu döwleti guraly diýilen pikir indi bar iň azyndan dälmi? Bu O, pikir bar bolsa indi diýmek ýani meseleler çözüljek. Ondan döwlet ýokdy, bary ýaly görünýär. Ýöne şonu ýoklugyna bilen oklardy, ýoklugyny bilselerim gurmagyny bilen oklardy. o. Indi şu boşluk aýrylmaly da ýuwaş-ýuwaş. Yani Ýuwaş-ýuwaş diýen de tiz aýrylmaly benim pikirimçe. ya da tiz o ýuwaş-ýuwaş diýenim neme gepiň gelişigi. Yani şu zat aýrylmaly hökman suratda. Yani bunam näde aýras? Nemesini görkezdik, ýoluny guruju mejlis. O guruju mejlis näme diýär? Konstitusiýa döredýär. Konstitusiýany döretmek üçin bir näçe guramalar bolýar. Guramalar bir näçe gözden geçirýärler. Iň soň tasdiklanýar we guruju mejlis güýjüni ýitirýär. Näme üçin güýjüni ýitirýär? Indi konstitusiýa bar. O konstitusiýaga görä saýlaw geçirilýär. O saylanan adamam ýene konstitusiýaga görä gidip bilýär. Ýani surawy ýa berilen taryhy dolsa gidýär hökümet ýa-da ýene başga bir näme nähil diýip aýtsam eden ýalňyşlyklar ýa-da niýeti pek bolmayan şekilde gelen olsa onu halk ýene de aýryp bilýärdi onu. Şo zatlar konstitusiýada yer almaly hökman suratda. Şo sebäplen guruju mejlisiň gelişi gidişi, konstitusiýanyň döreýişi, ondan soň döwletiň täze döwletiň işläp başlaýyşy hemme zat yani şulardan ibaret yani. Bir ýönekej bir neme. Tablisa diýip aýdym. Tamam Kemine yine bir nämesin aýdaýyn. Öňkü videoda da şunu aýtjak diýip ýadymdan çykarýar da. Çykarýan. Şu guruju mejlisiň vatandaşlar iň esasy meniň gözümde görülen nämesi, peýdasy bize şunu yerine ýetirip bilen günümüz biz öz neslimize, çağımıza däl, belki 100 ýyl, 150 ýyldan soňky neslimize de iň bir näme tejribe goýup yani bir görelde alıp bilýär bir zat goýup gider. Sebäbi belli olmaz. Aradan 100 yıl geçer. Bir şekilde yine şu taýda diktatura dören wagty, ya 50 yıl geçer, diktatura dören wagty, şolaram şu zatlardan ruhlanyp, şu zatlardan görelde alıp, şol diktatory aýryp bilsin. Bizim ýaly 30 ýyllap baraşmasın. Yine şoň üçin bu zatlar etmeli biz hökmany suratda. Ve her bir neslini düşünen adam yine öz geleceğine diňe çağırsın däl. 100 ýylyny, 150 ýylyny pikir edýän adamlar men pikir edýän şu işlerde hökmany suratda bizim borjumyz şu zatları etmek. O ansat diýip näme edilýän ýeri ýok. Bu iň esas kynçylygy hem şowa Türkmenistandaky şu halkyň 100-150 ýyldan bäri şu aňyna siňdirilen düşünje bar. Ine iň esasy kynçylygymyz hem şowalar we biz şonu ýeňmeli. Ine şu öz edýän, ine täze gurjak bolýan döwletimizde, täze gurjak bolýan sistemalarymyzda ine şo zady ýeňip bilmek maksadymyz. Ýöne mümkinmi şu zat? Elbetde mümkin zat bu. Ol türkmen beýleki nämelerden tapawutly ýene näme diýip aýtýarlar, ýöne adamdan hiç kil tapawuty ýokdur vatandaşlar. Häzir Türkmenistanda täze dogan çağany al da aýdaly näme goýsaň, Özbekistana goýsaň 20 ýyldan soň şoňa sen türkmen diýsen inanarmy, inanmaz. Inandyryp bilmeýär. O sebäbi tapawuty ýok. Şo taýda edil özbekleriň arasynda şu edil özbekleri ýaly we şolary ýaly näme diýär. Ýa-da şu çağany alyp Amerika goýsaň edil Amerikadaky ýetişen ýaly adam alyp ýetişär we ertirki belki bir kitap ýa-ni ýazar zat bolup biler ýa-da bir professor ýa-da bir injener ýa lýotçik islendik bir zat bolup bilýär şo. Ýöne näme üçin Türkmenistanda bolup bilmeýär. Yine bizim çözmeli meselelerimiz şu taýda vatandaşlar. O özüňiz eger birinden pes görseňiz ýa-da birinden pes diýmen tapawutly görseňiz o iň bir erbet zatlaryň biri we başarmar diýilen näme ýalňyşmy diýip pikir edýän. Edilip bolmaýan iş bar.
yankı hakiki edilip bolmayan iş var ve edilip bolmayan. Misal üçün adam yankı teknologiyan bolmadan uçmak mümkün mü? Mümkün değil. Yöne täze Türkmenistan'ı kurmak mümkün mü? Mümkün. Onu şu an vatandaşlar bizim bundan 100 yıl edilen işler bunlar aslında ve şu an Türkmenistan'daki bizi korkuyan şu diktatura sistemasından has elbet sistemalarda edilen elbet bir nämelerde şertlerde bu işler yerine getirilip bilipdir. Demek şu günkü günde olan edenden has ansat ve has tiz nämede edip bileceğimize ben inanıyorum. Hem meyankı nämeleri analiz eden vakın şu zatlar var da. Hakikaten hem ağır yağdaylarda adamlar şu zatı yengip bilipdirler ve dör edip bilipdirler. O kemine menen şular aytjak jemlese ben bolýaýyndy. Hawa. Yani gaty gowy boldum kendi yani. Bu nememiz. O yeniden şuna benzeş belki ederiz bir kısany ya da mesele açılan wagtda aýdyp geçeriz. Okman soratda sebä bunu Ýa-da. nemede bişişmeli. Aň düşünjede bu zatlar. O neme bilen bolýan däldir o. Ama vatandaşlar sana çok köp gaýtalaya diýip näme ben bize kemine bilen bu zatları ýem 4 aýdan bäri şu bir zadyna käwat 5-6 saat adam nämeden atlarymız bolýar-da. Hawa şol bir zat aslında Aslında şu bir zady gaýtalaýas ýöne biz hem şu zatlara özümizde bir özleşdirip yankı doğulu manysyny düşünüp doğulu nämesini öwrenmek üçin inanın köp gezek gaýtaladyk, köp ýerdäki yankı tarihte bolan zatlary öwrenmeli bolduk. Ýene näme bir topar zat sebäbi bir iş edilen wagty isleýän zadymyz näme bolsun bir yankı maksimalne şol işi hilini ýokary etmek üçin ine şu hemişe gaýtalap şu zatlary öz aramyzda da näme diýär tartışýas. Şoň üçin size de 2 sapar, 3 sapar, 4 sapar onu özüňiz ýene kommentariýalarda aýdarsyňız elbetde ine şu taýyny men düşünemok ýa-da şu taýy näl bolýar diýip o zatlary soň bilelikde de näme ederiz öz aramyzda gurrun ederiz. Bolýar onda aýdyň şu taýda neme edeli, bolla edeli. Bolýar. Vatandaşlar sağ olun hemmeňize dinleýäniňiz üçin. Sorawlaryňyz bolsa kommentariýada galdyrarsyňız. Videoları paylaşın. O tanışlarınızda yankı Facebook var mı ne? Instagram var mı şu taýlarda? Hökmen suratda paylaşın. Mesela biz bu zatlaryň üstünde gatykän işleýäs. Yani bu zadyň garşylygy hökmen suratda neme? Yani sizin kömekleriniz bilen berilmeli kendi yani ona. Hawa halkyň işi. Halkyň gatnaşmagy gerek hökmen suratda. Hawa belli bir toporçuluk oýnalanyp, belli bir topor üçin edilenok. Bu hemmekim üçin yani açyk. Şonuň üçin hökmen suratda paylaşın. Belki bizden has gowy bilýän adamlara deň gelir. O şu taýyny düzeltmeli diýip. Bize ne maslahat berip biljek adamlar hem çykyp biler yani. Biz bilemiz yok da yani bize bu zatlaryň içinde o täze. Hökmen suratda şunu ýaly etsek näme haýyşdym o diýen ýaly aýdaýyn men. Bu oranda hawa giýjäňiz rahat bolsun, ildeşler aýdym. Bolýar vatandaşlar sağ olun. Kemine sağ ol.